Assalamu alaykum oglanlar, gyzlar. Gowy ýagdaýlaryňyz aňlasam, o hap işläp ýörsiňiz saman. Bugunky videoda Lexus'tan dut kemra isitmämen bilen. Şo hakda aýdyp berjek we köp berilýän soraglary. Minusy, plussy barada. Lexus soňmy, dut kemra. Käbir oglanlarymyz da dut kemry ES350'den müňesse gowy, widam odan zat ýadyňyz. Na vkus i цвет товарища net diýil. Toýs her kim öz vkusy bolýar. Oňa men hiç ýyl dawa aýdyp biljek gel. Ýöne şu ýerde Lexus'tan dut kemri gowy diýäňiz ona men bir aýda när sürüp görmüş maşyna. Şu maşyna komfort ýok diýsem bolýar. Egerde Lexus bilen deňeşdireňde. Hawa gowy da. Ýöne komfort ýok. Ýöne häzir beý diýsem men dut kemri ýere sokjak bolýan dälir da. Gowy maşyn, trend maşyn, mesele ýok. Binamyz maşyn. Plusam bamyň. Plusy näme? Zapçasynyň arzan bolmagy. Şu maşynyň zapçasy Lexus ES350'ni men pastaýan sürdüm da kän wagtlap. Hemme zapçasynyň bahasyny bilýän. Şoň bilen deňeşdirýär, paşdy 3 esso bol arzan. Ben $500 budjetim var da şunu internet çıkartdyň bilemok. Şu $500 içinde ingimmasat şuň diska pakryşkasy. Pakryşka bilen disk alym täze. Diga şoň bat gala zadardan. Bumper, 2 tane öňkü fara, depo alym. Öýde dur, bunta dakamo häzir kraska aýdýar bu nesip bolsa bir hepdeden. Onuň şonu dakar. Ondan soň patalogyny täzeden tikdirdi otyryn. Salonny, motor, korobka zatlara hiç elemek gerek gel. Ha, hadawoyny geçdim. Öňkü granatlaryň ikisini hem çalışdym. İçki daşky. Yüze zady eteňde titrap başlaýardy bilýänsiňiz granatyň. Granatlaryň bar ha, şu polny içki daşky komplekt 2 kaptalam. Şonu alamda köne pulun 3 milyon, täze pulunum 600 manat dolýardy. 600 manat çykdy. Ve Lexus'un bir kaptalyny 7 milyon aldım. Lexus'un 3,5 gödüňe berem. Bir kaptalyny 7 ito tanışan gardan alımda bolmasa 13-14 milyon ýypdyr. Zapçasy gatardan. Ana iň uly plusy şu maşynyň. Minusy gatken. Birinji ölen tormuz tutuculugy. $2-4 wapşe. Näme üçin gowy dälýän? Ýyzky baraban gelýär. Holun oglanyň biri ýazypdyr. Ay sen barabanyň tormuz tutuculugyny görmedin, eýle beýle zat diýip. Oglanlar biri bir maşyna düşünýän bolsa, biri bir zat bilýän bolsa, meneme bir düşünjek biljek bolýan. Meňem tanış ustalam ba eltdim şolaň ýanyna. Men göwnmeýärmady. Goýmada jansam. Her ýerde salamlaşyp men tanış ustalam ba eltdim ýanyna, realny gowy tutanok diýip. Onuň näme etdiler? Ýzyny şuň üçlüge çirp berdiler de, ýzynam super detdiler. Öň ýalak golly. Indi bolu men gowlaşdy. ABS sistemi polny geçdim men. Polny hemmelarny tarmozdan sistemi kanagy dedemok. O basýan o duranok o sadaga sol. Näme üçin men superda geçirdim? Şuň tormuz tutuculugynyň gowy dälligi üçin. Lexus'ta lüboy manewr et bolýady. Eýlek, beýlek spakoyny geçişdirip bilýän, genanca zady gitýär. Mesele ýok. Lüboy batdy, başyny saklaýar. Genanca etmemine başda Lexus satdym, bunu alan günüm ertesi gün näme? Tormuz basýany tutan ondan soň reska ýanky hadawoy şuň ýanyna geldim, dosawlanyna ussa. Reska barlatdym, şuň ýalak diýip düşünürdi. Barabanyny aýyryp superda geçirmelip. Ondan soň kalotkalary çalystym. Tagam bir kalotkalar bardy bolýany. Şu wagt Optimus ýaman gowy kalot koydum. Serdiňne diskan bar ha, hiç ýyl garaldan şu maşyn. Bolmasa serdiň diskamyň reňkine ähli ak. 3 gün 4 gün süreň, mesele ýok. Şu garaldan ok. Hiç ýyl ýagdaýda näl süreň. Yaman gowy kalotka eken. Kalotkalarym çalystym, ýygyny superda geçirdim. Gül ýalak boldy. Kim 2-4 sürüp beren bolsa, tormuz tutuculugynyň kösenýän bolsaňyz, sokmany ýygyny superda geçirin. Ütköç raskot çykmady. Şolaň hemmesine 700 manat çykaýdy diýen. 3 milyon bolýar oda. Ýok, 3,5 milyon bolýar köneden. 700 manat aldım da ýygyny polny hemme zadyny. Ana öýde ýatyr barabanlar kime gerek bolsa, mesele berip bilen bir da etmeli olar, birine berer, ýazyn goýar da. Avaçı, probegam azab bu maşynyň. Öz atlaram avaçy. Prosta men tormuz tutuculugy güýçlenýär ýaly geçirdim. 2-4 sürýänler bar bolsa, başga da hökmen şonu geçirdim. Ütköşük bir raskod ýok. Bu maşyna уже siz bilýäňiz, men taýinlap berenmi? Şu wagt eden zatlam polny hadawoy geçirli. Kalotkalar, granatlar çalşyldy. Banan daktym. TikTokda ýazanlar we Instagramda, TikTokda bir videoda banana birine ýok diýip. Banan badyr angar alymyny. Hiç saat ettirmedim, ýöne alyp polirovka etdirip koydum. Seronine kraska sepmelem. Ondan soň elbetde ýağın çalışdym oglanlar. Amatly we
Yokor hil ya green hil. Näme üçin amatly? Öz ýurdumyzda öňýän üçindir. İçiniň prisatkalary, goşunlulary Amerikan Infineon kompaniýasynyň goşunlulary. Ingo prisatkalaryň biri. Düzümini köp kompaniýalar ýaly bular atrabotka goşýanlar. Hiç il isparene berenok, motoryň içini hapalanok, alyp arkan barlap bilýär. Ýağyn çalşdyran wagtyňyz yağ filtrler çalşman ýagtan çykarmaň. Kayak kompaniýasynyň yağ filtrlerini ulanýan mene, sen arkan ulanyp bilýär da ulanda. Ýene bir minusy bu maşynyň, ýöne gaýrat ediň dut käbirin fanatlar bu maşyny heyt edýändirini ötmäň. Men prosto maşyn alýan, sürýän 1 ay, 2 ay men size öz pikirimi aýdyp berýän. İsteseňiz radylaşýaňyz, istemeseňiz radyalaşmaýaňyz, radyalaşsaňyz da radyalaşmasaňyz öz pikirleriňizi kommentariýada ýazyň. Hokman. Indi serdim, ýene bir halamadyk zadım dut kämrede 1 ay sürüp görün. Günnede sürýän şu maşyny. Bar mundam duramak. Ýadatja. Men Lexus'ta ýerden turýan. Gidýän mara hem angarlar aýlanýar, zapça salýan gelýän, ýene gidip bilýän, ara eýlak beýlak opşy gelip abzor etmäne ýagdaý balya, güýçi balya. Amunda gidip gelýär, mara bolly bir kysara angar aýlarynyň gelin uje kelläň agyrýar. Bir bilýän ol bir sen alyp şeýdip çaýka şeýdip elektrik için taşlalýarlar da sökülüp gelýär. Ana şonusy bar. Men bilemok. Intägem düşünemok. Näme üçin biziň ýaş oglanlarymyz opşam biziňkiler şu dut kämrini gowarýar. Men özmem gowarýan. Dut oglanlar muny gowarýar. Erkekçe. Realde o şu maşyn şu adam gowarýar, sonra bu maşyn mende. Häzir men muny aňara başy dut kämrini çykarjak. Bir giden raskod edip, gymmat kraskada sepdirjek. Öňkü krellerini polnu çalşyp täzeden haliç krel oýup opşam karoçy bir ýerde bir zat edilse dut kämra şu maşyny şonu etjek. Näme üçin etýär? Men özmem gowy. Häzir bunda kredip görenler mara uzak ýol. Men bilemok, ýa men Lexus'y öwrenşdimde bu bir hilek maňa bilemok. Pikirleriňizi ýazyň hokman. Beý diýsem bu maşyny erbet diýen däldir. Ýa aýtdym ha, edil ýaş oglanlar üçin mundan gowda adam ýok. Sebäbi zapças gatarda. Men şu maşyny aldym ha, 1 aýyň içinde şoň ýekece de adam dögülmedi. Ýekece de adam. Bolmasa näçe wagt duran maşyny özüňiz bilýäňiz. Men çykaran raskodlum, prosto bu maşyny bezemek üçin çykardym. Diska, onu hada boy. Tagım hada boy, o den gow däl da durup gowda aýlantyr. Başda alamda gowdy. Ay 3-4 gün sürdüm, o uje tykyrda awrady, polny geçdim. Aýdana şo $500 çykaram pulum bar, intam diýen. Hop şo ben de ardan ana şonsa gaty gow kene. Ýene bir zat, men şuma izolasiýa pes. Lexus araňdan. Lüwda diýip sürýän bolmasa, ardinlerde atlar täzece mesele guramadyk. Bu maşynyň sen ýadan eýle beýle diýip ýazjak oglanlar, olar şondan şoň galakdyr diýip. Özüňizde dut kämre ba bolsa da şonu ýazjak oglanlar. Getiriň, şuň ýagdaý bilen deňeşdiriň. Şu maşynyň ýekece raskody şu wagt daşynyň kraskasy. Bolu başga raskody ýok. Şu maşyn şu wagt birine dut kämre ba bolsa da gowy. Şoň lüboy bilen deňeşdirip bolýar. Öňüň aýdam ýok. 172.000 probekda, zavodskoy probegi. Alamda 169.000'dy. Görýäňiz, kredi ýazır ýa-da ben bir ay içinde näçe geçdim. 172.000 probekda salonyň içi oturulmadyk ýaly. Saýlap seçip aldym oglanlar. Men 650 milyon berip aldym. Şunu 600 alan olsam da bapşe jackpot utdadym. Ýöne bermediler, 650 aldım. 650 aldım, ýöne motor korobka hiç il ýagdaýda mesele ýok. Daja eglenen omda nähil basay, bolmasa 2-4 motor. 2-4 motor abi. Ana Lexus'tan geçemde nähil bildirdi. 3,5 motordan 2-4'e geçemde. Razgon pes. Paşti 11 sekund. Lexus'um men 6,5 sekunddu. Daja men onuň bir açyk usulini edilenni 5,5-6 ay getiren oktam. Ana şonsy var. Berde minus nähillisen oglanlar. Birinji skor. Ana, birinji ikinji skor. 60'dan soň 2-4'lüklügi hiç il bildiren ok. Nähil basay ýörüýär. 5 skor da, 5 skor 2-4 şoň üçin gowurulýar. 2-4, 4 skor halanan ok. Üçlügi bolmasa 4 skor kan halanoklar. Biziňkiler 5 skor gowurulýar. Dalny ýola gowulýar da. Ýene bir minusy maşynyň ýygyna 3 tane adam oturýar bol. 2-4 motora ýygyna 3 adam otursa bol. Razgon gatyp etelýär. Men näme üçin taksistler üçlü galýa diýip pikirlenýärdim da, näzir öz başyňa düşmese bilen ok da. Aýdýarlar maňa 2-4 eýle beýle razgony kazby kredi. Ýöne muny da kredit berenler, ba mesele ýok.
benzin az yakak kıstaç. Ana yeri pürüse. Onda 3 adam bolup oğlanlar men ya olgun soğuçmaya gittik koşlamız ama 3 adam. Bas yana Afgan'a çıkacak ol yana. Yören o canavar. Gatı pes razgon. Bu pesel Hatta iki ol otursan ya yok koydum. Mesele yok. Üçlükten kenur tapağı yok. Şimdi bu maşini bana nesip olsa o edip usilini et verecek dediler oğlanın biri. Lüboy üçlük tut kemrulen koyup bol ya onun diye. Oğlanlar geliyor mi? Lüboy üçlük tut kemrulen koyup bol ya edip bererler. Nesip olsa. An görölüň näme etdiňizi deyip soramadım. Prosto şungarak düşünür aytdım. Gele şu menne bir zat bar dakyp bereýin. Mesele yok. Lüboy üçlük bilen deňeşdirip bolýar diýipdi. Edil koyduramdan soň, taýynamdan soň aýdyp berer. Nähil gowulmy, gowulmadym etdirene degem deýenok. Bakasynan bilem, ok maňa mud etip berýär. Onuň näçe raskot çykkanyn bilem, ok men özüm soraýym. Kansaner ýaman gowy işler, 2-4 bolsa da, 2-4 bolsa kansaner gowy işlemede çekinýär. Nähil ysy bolar arada. Mesele yok, 3,5 ýaly kompresor da zawod koýdy da 2-4'ün kompresor gaýtam güýçli bolýan eken. Men ilk bunu sürmäkem kansenerşik dostum var. Ona soradım. Şungaly 2-4 eşmeýär. Ani işledik gördü. İşte de buz hakka men bunu sürüp görem ondan. Mesele yok. Buzun ya. Edil 3,5 Lexus'da nähile bolsa şonun ejizlerler şun kanseneri. Şoň üçin kansener sistemi hiç sad elletmedim. Barlatdan fren zat gülýär norma kene bolly. Sürüp berdim. Näme üçin imini bu dut kemerini aldım men 2-4 bolsa da taýynamany gowy edip. Üçlük çıkarmak kening diýip ýazanlar amma koja salon dälip ýazanlar bar. Men içi mata salon ha. Men özüm mata salon gorýan. Dutuda men mata salonu gorýan. Lexus'da bolýa koja. Näme? Tomusda vilçeliýatsa sizeýne atjaň, hiç sizeýne gyzanok, arkan sürüp bolýar. Tomusda dutyň koja sizeýne sürüp bolanok. Şoň üçin matan has gorýandylar. Mata salon ha. Ýene bir zat 2005 arasy 2005 probeg az degim ýeňil. Ruşnygam elle, iň abezaçyly zatdy. Men häzir klimada ýetirdim bolýar menni. Klimada etsem wapşa owalan gaýdan. Ruşnoy ayak detdiýenler we polny full öwrdi. Men şunu alanmyň sebäbi ruşnoy elle. Ruşnoy elle bolsa gatga gorýar men. Köp ýerde gerek bolýar da bilýäňiz. Başga minusy ýok maşynyň. Näme minusy bar? Näme aýtmadym kommentariýada ýazyň oglanda. Şu maşynyň näçe minusy bolsa da ýene şu maşyny gorýarlar oglanlar. Fanatlar gatken. Meň nesip bolsa 2 sal maşyn sargadym. Wagtlaň sürüp görnä men muny. Ýöne bu maşyny men satjak gel, ikinji maşyn hökmünde sürjek. Eýlek-beýlek gidýän welaýatlara gidilýär, owa gidilýär. Häzir Kia K5 GT 19'luk diska 2,5 turbo motor ol gelýär. Aşağı gatyp etser, o aşağı diýer onuň ýes gelýär, 10 medel şoň gal bilýäňiz. Onuň olardan ikisinden biri ýa Lexus ýa-da Kia satar, haýsy bolsa birini muny arkalan. Şu iki maşyn gülýärlik ýetdi ama hemme zadym ýetdi. Soň bir pullanyň wagtymyz muny Highlander'a bir zada çalyşyp goýarys. Guma da dağı gidemizde gerek bolar diýip bir sançyk Highlander biram ýes ýa-da Kia galsa bolýar prinsipi. Ana şondan şu wagt muny sürüp berdim. Nesip bolsa bir hepdeden bu maşynyň kraskasy, bir hepdeden men bunu kraska goýjak boldy, ondan görür. Ýene bir minus bar aýtmaklar. Bahasy ýaman gymmat o. Şu wagt şunu men 650 aldım ha. Aldım. Diňe tigirlen çalsamdan soň 730 milliona sorak gitdiler o. Gözüňe maňa satan adam sorak gitdi. Ýok, satjak gasır bäli baş el ýok däller. Kiyam gelen olsa gün satyp goýardım şu wagt. Mesele ýok. Ýöne inni pikirimi ýetgedi. Inni satjak gelmeni gowy taýynajak. Bedapçyk öňtürjek. O maşynyň häzir täze gelen maşynlar bar, olar sürdi diýersiň. O maşyny häzir Kia bolsun, ýa-da Lexus bolsun tapagy ýok. 3000-4000 dolar peýdam berseler-de bek goýar. O manjan samy? Täze sarany şoň üçin bunu alyp galjak diýen men. Täze maşyn bu pribil goýa aňardan getirdiň. O da hemme maşyn oňarak prosto saňa amatça düşdi. Goýa pribil alyp bolýar da. Ana şuňaly video ulanlar, kan gürlendir ne? Indi siziň gedeňiz. Size gyzykly bolan bolsa, hökman like goýun, kommentariýa dostuňyz bilen paýlaşyň. Kim nähil maşyn alyp gelipdir? Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iňe sağ janyň sag bolsun ulanlar. Dawat.